Câsiye suresi. Câsiye suresi Mekke'de inen surelerden ol 37 ayetden ibarettir. Câsiye sözü dide çökün diyen manini anladyar. Bu surede ahirette hemmelerin Allah'ın öňünde dide çökçökdigi beyan edilen üçin bu ad bilen adlandırılıpdyr. Ol söz sürenin 28. ayetinde agdalyar. Bu surede insanlar Allah'ını tanımaklığa çağırlar. O insanların aňyna ahirete inanmak düşünjesinin ornaşdyrylmagy öňe sürülýär. Şeýle hem wahynyň hakykatda barada aýdylyp, kafirlaryň dergudagyn ediljekdigi, Allah iman etiren bendeleriň ahyrky netijede eşretli durmuşa ýetjekdigi aýdylýar. Rahman we Rahim bolan Allah'nyň ady bilen. Ha mim. Bu kitabyň indirilmegi gudraty güýçli, hikmet eýeti Allah tarapyndandyr. Taýyk asmanlarda we ýerde möminler üçin Allah'nyň gudratyny we hikmetini görkezýän ayetler, alamatlar bardyr. Sizin insanlaryň yaradylşyňyzda we Allah'nyň dünýäniň çar küncüne ýaradan canly jemendelerinde Allah'nyň barlygyna anyk inanýan kişiler üçin ibret berici alamatlar bardyr. Gize bilen günnüýüň çalyşyp durmagyna, Allah'nyň asmanyndan ırskal, ýagny ýağış indirip, onuň bilen ölümünden soň yer ýüzüni diretmegine, yerleri çar ýandan öýsürip durmagyna, akyllaryny ulanýanlar üçin Allah'nyň gudratyny we hikmetini görkezýän alamatlar bardyr. Taňa hak we hikmet bilen okuyan, aýdýan bu zatlarymyz Allah'nyň gudratynyň we hikmetiniň alamatlarydyr. Biz Allah we onuň ayetlerine inanmaganlaryndan soň olar kafirler haýsy söze inanar kalar. Her bir yalan totlaýjy tökmetçi günäkäriň way halyna, ol günäkär özüne okulyan Allah'nyň ayetlerini eşdýär. Ýöne soň tekebbirlik edip goýa olary eşitmeýän ýaly inkar etmegini dowam etdirýär. Oňa jebir jepaly adaby boşla. Eger olar biziň ol ayetlerimizden bir zady bilseler, onu ýaňsylamaga başlarlar. Şonuň üçin hem olara arswa edici azap bardyr. Olaryň ýyllaryna dowdak bardyr. Olara gadanan zatlar baýlyklary we Allah'dan başga tutan dostlary hiç haýsy peýda bermez. Olara ahiretde uly azap bardyr. Bu Kur'an doğru yola gönükdirýän kitapdyr. Özleriniň Perwerdigarynyň ayetlerini inkar edenlere bolsa jebir jepaly elhenç azap bardyr. Beýik Allah öz emri bilen içinde gämileriň gezmegi we özüniň fazly kereminden arskal nesibeleriňizi gözlemeňiz hem de şükür etmeňiz üçin deňilleri siziň hyzmatyňyza berendir. Ol Allah asmanlardaky we ýerdäki ähli zatlary özüniň fazly keremi bilen siziň hyzmatyňyza berdi. Taýyk munna pikirlenýänler üçin ibretler bardyr. Ey Muhammed, iman getirenlere aýt. Allah'nyň jeda günleriniň geljegine garaşmaýanlaryň berýän jebir jepalaryna sabr etsinler we olaryň günälerini bagyşlasynlar. Allah her kimiň öz gadanan zadyna işine göre hakyny berer. Kim ýaxşy bir iş etse öz wehbidinedir. Kim erbetlik etse ol hem onuň öz ziýanynadyr. Soňsuz Perwerdigaryňyza dolanyp getirlersiňiz. Kasam bolsun, biz belli bir döwürde Israil oğullarına kitap we peýgamberlik berdik. Olara pek halal zatlardan ırskal verdik. Olary barça äleme we şol döwürde ýaşaýan adamlara üstün etdik. Olara din we dünýä işlerine äşkar deliller, mucizalar verdik. Biz olar özlerine ilim gelen soň öz aralarynda görüpçilik hem de bahilçilik terarly dini işlerde çaprazlyklara düşdiler. Taýyk seniň Perwerdigaryň kıyamet günü olaryň çaprazlyklara düşen ol zatlaryň meseleleri barada dogry hökm berer. Soň din işinde sana aýdyn bir şeriat ýol berdik. Sen oňa ol ýola tabyn bol. Hakikaty bilmeýänleriň arzu isleglerine boyun bolma. Taýyk olar Allah'dan geljek hiç bir zady belany senden hiç haçan soğuk bilmezler. Taýyk zalimler bir-birleriň dostlarydyrlar. Allah bolsa takbalaryň dostudur. Bu Kur'an insanlar üçin ýollaryny ýagtylýan ýarkylykdyr, nurdur. İman getiren kişiler üçin bolsa dogry ýoldur we rahmetdir. Ýa-da erbetlikleri edýänler biziň özlerini iman getirip ýaxşy işleri edýänler bilen deň tutjagmydy pikir edýärlermi? Olaryň dirileri de, ölüleri de olar möminler bilen deň bolarmy? Olaryň hökm berýän zatlar nähilli erbetdir. Allah asmanlary we ýeri hak we hikmet bilen yaratdy. Her kim gadanan zadynyň eden işiniň hakyny alar, olara zulm edilmez. Sen öz arzu islegini Hudaý tutunan, Allah mälim bolan bir ilme göre özünü adaştırıp, kulagyny we kalbyny möhürlän
gözlerine hem perde çeken kişisini gördün mü? Biz onu beýle kişini Allah'dan başka kim doğru yola gönüktirip biler? Biz siz bulardan öğüt almayarsınız mı? Ahireti inkar edenler, bizim yaşayışımız meğer bu dünyadadır, başka yaşayış yoktur. Biz ölýär ve yaşayarız. Bizi dine geçen zamanı helak edýär diýdiler. Olaryň aýdýan bu zatlar barada bilýän zat yoktur. Olar dine güman edýärler. Olara bizim ayetlerimiz eşkar okulan wagty olaryň eger siz dogruçul bolsaňyz öten ata-babalarymyzy diýeldip getirin diýmekden başga deliller yoktur. Sen olara Allah can berip sizi diýeldýär, soň sizi öldürýär, soň siziň hemmeňizi boljagyna hiç hilde şek şüphe bolmadyk kıyamet günü bir yere jemler. Emma insanlaryň köpsi oňa ananyp bilmeýärler diýip aýt. Asmanlaryň we ýeriň mülki, hükümranlygy Allah'nynkydyr. Kıyamet sagatynyň güni gelip ýetende ol gün ters ýola düşüp batıl zatlaryň ýydyna bolanlar uly diýan çekerler. Ol günne her bir ummaty diýde çöken ýagdaýda görersiň. Her bir ummat öz hasap kitabyna depderine çağırlar. Olara bugün dünýäde eden işleriňiz üçin hylaňyzy alarsyňyz diýler. Bu size diňe hakykaty aýdýan kitabymyzdyr. Taýyk biz siziň edýän ähli işleriňizi ýazýardyk. Biz iman getirip ýaxşy işleri edenleri bolsa özleriniň perwerdigäri rahmetine salar. Bu äşkär üstünlükdir. Emma kafirlara siziň özüňize ayetlerim okulanyny tekebbirlenip günäkar kowm bolmadyňyzmy diýler. Size Allah'ın wadaty azaby hakdyr. Kıyamet sagatynyň geljeğine şek şüphe yoktur diýilende siz biz kıyamet sagatynyň nämedigini bilmeýär. Biz onu diňe bir çaklama diýip güman edýär. Biz ona dolu ananmaýar diýipdiňiz. Şonuň üçin olara eden ähli erbetlikleri aýan boldy we olaryň ýaňsylaýan zatlarynyň azaby olar dolu gursap aldy. Olara siziň şuna duşmagy unutuşuňyz ýaly biz hem bun sizi unuttuk. Siziň tüneňiz otdur, dowdukdur. Siziň hiç illi kömekçiňiz yoktur diýildi. Munyň sebäbi taýyk siz Allah'ın ayetlerini äskermeçilik edip ýaňsyladyňyz ve dünýä ýaşaýşy sizi aldady. Biz bugün olar ol ýerden dowdakdan çykarylmadylar. Olaryň tobalary, ötünçleri hem kabul edilmez. Biz ähli hamdy senalar, asmanlaryň perwerdigäri, ýeriň perwerdigäri we älemleriň perwerdigäri bolan Allah mahsusdur. Asmanlarda ve yerde beýiklik diňe Allah mahsusdur. Ol Allah kudraty güýçlidir, hikmet eýetidir.